Hormatly vatandaşlar. Men şu video gepleşigimde size bir hoş habar etjek bolýan. DWT Lewap Kiprdaky ýaşaýanlar aktivistler boýunça we size men her wagt biziň vatandaşlarymyz, biziň aktivistlerimiz haýyş edýärdi. Murada şol OON'uň we beýleki halkara gurumlarynyň adreslerini, e-mail adreslerini görkezdi. Ine men şonu görkezjek bolýan. Gelinini bir şu hoş habardan başlaýarlar. Ine Kiprda bizim aktivistlerimiz şu ýerde ýürüýte bir aktivistimiz maşin türkturka daşynna bir video bir surat görýär. Kiprda DWT aktivistler DWT Lewap diýip ýatypdyrlar. Häzir şu videony görüp bolsa bize görkezlerler. Şul DWT aktivistler Lewapda gat aktivni. Diňe Lewapda däl, pardon, Kiprda däl, nimede de Türkiýede de gat aktivni. Lewapdan aktivistler. Men öňe aýdyp gelýändirim. Lewapyň adamy, Lewapyň halky has aktiv beýleki vilayatyň halkyndan. Näçe? Sebäbi ulary azatlyk beýleklerden hem köp gerek. Olar öýleriň ýanky taryhy boýunça has aktiv. Şurýaly öz azatlygy ugruna, adalatly ugruna. O diýmek beýleki bizim vilayatlarımız erwet ya beýle däl, ýok. Her kimiň öz ýanky terbiýeleşilen mentaliteti var. Şu mentalitete göre bular gatçat ýagdaýda ýanky revolýusiýon hereketleri galýarlar. Şoň üçin meni DWT aktivistlerine ýene örgedek taňryakylynýan, biz golýan DWT'nin içinde 60-70% Lewaply aktivistler. Siziň hemmäňde taňryakylyn. Ol ortaň diýşýän DWT Lewap rulit. Sag bolun ýanan goýan ýazgylaryňyz üçin. Ine şol gowdat diýmek adamlar hiç ýerde gorkan, dünýäň hemme ýerinde adamlar hem DWT'ni hem beýle kapasanýarlar, golýarlar, hem aktiv bolýarlar. Ine şol bir gowdatyň alamaty. Indi men size ýanky OON'uň ine rekvizitlerini bütün dünya halkar adam hukukyny gorayan halkar gurumlarynyň rekvizitlerini berýän. Şu ýerde OON'uň rekviziti var, şu ýerde OBSE, Türkmenistanyň OBSE, Türkmenistanyň OON'uň, Venadaky OBSE, ýene de Türkmenistanyň Amerikan pasolstwatynyň, Fransa pasolstwatynyň e-mail adresleri var. Siz şu e-mail adresleri öz arş şikaýatyny ýatyp bilersiňiz. Sebäbi öňkü çykyşlarymda da aýdyp gelýän Türkmenistanyň prezidenti gurumçylykly jenaýet topuryny ýol boşdy. Türkmenistanyň hökümeti ýol boşlary Ilaytada Türkmenistanyň gurumçylykly jenaýet topury ýol boşlary. Şular. Biz şulardan öz haklarymyzy goramaly. Biz şulardan bizim konstitusiýon haklarymyzy goramaly. Ol bir dili gelişmeýände biz öz haklarymyzy Türkmenistanyň prezidentinden goramaly. Hiç şuraya söz eşit gördüňmi başga döwletlerde? Ýok. Ya biz öz haklarymyzy polisiýa işgärlerinden goramaly. Hiç eşit gördüňmi şuraya? Biz konstitusiýon haklaryny we konstitusiýany polisiýa işgärlerinden goramaly. Biz öz haklarymyzy we konstitusiýany häkimlerden goramaly diýip eşit gördüňmi şu başga döwletlerde? Ýok. Biz öz haklarymyzy we konstitusiýamyzy MHM işgärlerinden goramaly. Biz öz haklarymyzy we öz konstitusiýamyzy prokuratura işgärlerinden goramaly. Hiç şunu bir eşit gördüňmi? Biz öz haklarymyzy we konstitusiýon haklarymyzy, konstitusiýamyzy kadyet işgärlerinden goramaly. Hiç şunu eşit gördüňmi? Ýok. Ine şonuň üçin men her wagt diýen, Türkmenistanyň hökümet ýok, gurumçylykly jenaýet topury bar. Onuň içinde kim bar? Kadyetler, prokuraturaň hemme ýol boşdy. MHM durşuny gullugy, bular terroristler. Oňdaşyndan polis gullugynyň käbir adamlary. Häkimler bular bandit. Türkmenistanyň gurumçylykly jenaýet topurynyň wekilleri. Iň ýokarky mafiýaň başlygy Türkmenistanyň öz-özüne prezident diýip ýören bir kanun ýagdaýda Türkmenistan
prezidentin vazifesini basıp alan Türkmenistan prezidenti Berdimuhamedov. Şonun için biz yine şu men beren yankı e-mail adreslerimizde öz şikayetimizi yazıp biler. Siz egerde Türkmenistan'da öz haklarını talep etmeseniz, siz şu prosedurani Türkmenistan'da geçmeli. Demek, prokuratura yazmalardalarını değil, prokuratura cevap vermiyor mu? O hiç iltipatı yok. Siz şu ardanın kopyası ve teyze ardanızı eyyem onun ve beylik devletleri yazıp bilersiniz. Yine şu e-mailden uğratsanız, başarsanız kopyasından bize uğralım. Aktivist DVT 744 000 Aşgabat'ın yankı indeksi sabachka@gmail.com. Şunu iyi verseniz biz onu alırız ve kontrolle saklarız. İstendik dilimizde iyi verebilirsiniz. Haçanla arda yadanınızda şunun suutnamalarından boşluk koyuyorum attığına. Suutnama hükmünü sizin video çıkışınız, sizin yankı dokumentlarınız arda yadıp prokuraturda registrasyon ettirdin mi? Yine şun registrasyon dokumenti. Ya poştadan iyi verdin mi? Şu poştan karışığı var. Olum suutnama var ya. Siz şunu prokuratura iyi verdin mi? Deyip yankı öz kopyanızda şu karışığı çaktığında şunun fotosunu alın da bize iyi verin. Ya da şu kurumları iyi verin. Yine ben yüzlenip gördüm. Hiç rahat çözülen o. Yine şundan sonra bütün dünya halkara kurumları boşulmanın hakları var. Haçanla siz yerde prosedurları geçmeseniz onunla olur koşulmaz olur diye birinci bilen prokuratura yüzlenip. Şunun için prokuratura bizim haklarımızı almanın yolunu birinci yankı hiyerarşi, birinci organ oldu. Şunu yazıp o cevap verdi, çare gördü, onun hiç iltipatı yok. Eğer de cevap verse ve çare görse onu durun. Eğer cevap verip pişat edecek ya bir dağıtlar yapsa şun cevabını da iyi verin yine. Hiç cevaplar yok. Ya cevap bulur berenine bir bolmayacak dağıtlar aydiyalar. Men öz hakkımı korap bilem yine bana kömek edin. Siz Türkmenistan'ın içinde öz haklarınızı korap bilmeyenlerinizi suud etmeli. Şunu bütün dünya korumalara koşular. Oraya yönü yerden koşulmayan. Şunun için siz birinci bilen öz haklarını Türkmenistan'ı korap görmeli. Yani bize her vakit soru veriyorlar. Onlar öz haklarını korap gördüler mi Türkmenistan'da? Men oraya her vakit düşündürgen, vakt doğuncan korar yalı öyle aysan yerin aktif otuyorlar deyip. Yine şunu da prosedurası şeyle. Yine ben şunu size ait geçmeni olayım. Yine Türkmenistan'ın içinden gelen malumatlar boyunca Türkmenistan'da gün adamlar köpölye öz haklarını talep etmeyene. Öz konstitusyon haklarını. Gün MHM represiyan kısacak olayavın inni gücü yok. Tebe olur teröristler. Biz haklarımızı şolordan korumalı. Birinci bilen bozayanlar şolor. Polisiya işgari, MHM, prokuratur işgari kadetler. Köp dağıtlarının Berdimuhamedov havaram yoktur. Şolu yerine şunun mafya toporunun vekilleri olup yankı bozayanlar. Şunun için hurmatlı adamlar birinci bilen yine birinci adımlar Türkmenistan'da öz haklarını korumalı. Şundan başlamalı. İkinci adım Türkmenistan'da internet 200 manada, 300 manada, 400 manada güçlü internet açıp oluyor. YouTube'la görür yani. Onun için siz 200 manat, 300 manat, 400 manat tülep alma şu interneti. Eğer de pulunuz yetmese, doğum kardeşlerine daş örütte bağ olsa, hayiş edin, bana internet gerek değilseniz, yine olur size kömek etme mümkün. Ben onları yüzünden ayratayım. Özünüze smartphone alın, özünüze internet alın. Siz bütün dünyada internetle gelip, yani internet meydançasına gelip, hem informasyonu alıp, bolup geçen dağıtları, Türkmenistan'ın içindeki bolup geçen dağıtları bilip bilirsiniz. Gonşu velayette, gonşu etrafta bolup geçen dağıtları internetten birinci bilirsiniz. Yani şoyalı biz internetle peydalanmalı. Onun dışından şu Türkmenistan'da neyme görseniz, dışarıda köçedövük mi, cağlar yıkılıp var ya mı, kanallar yıkılıp var ya, kanallar gömüp var ya mı, gömülüyor mu, suratlarını alın, videosunu alın, doğumlarının aşına değil. Yuvaş yuvaştan yayratın şu bütün dünya görközleri de Türkmenistan'ın içinde neyme oluyor yani. Bir yerde hakkınızı bozdu mu politsiyeski, suratını alın, bize verin. Aydın kim adı, familyası, biz onu bütün dünya tanıdırız.
Şunun için siz inni ünsügerin. Daşınaki Türkmen vatandaşlarına, Türkmenistan'a pul veren Türkmen vatandaşlarına haýyş edýän. Birinji bilen internet bilen smartphone tölen garnaşlar. Näçe köp internet, smartphone bolsa adamlarda şonça çalk bir baklı durmuşy bar. İkinci bilen çorum ýanky iýmek çöregini berin. Başga da tölemäň sebebi biz Türkmenistany siz saklap gelip oturýarsyňyz. Biz Türkmenistan'ı hakyky saklamaly adama, ýagny Berdimuhammedow Kezawa sakladaly, işledeli. Türkmenistan'ın baýlyklaryny olar dogany garnaşlary bilen ogrulamalylar. Ol Türkmenistan'ın halkyna yetmeli. Türkmenistan'da bir topar sosial problemalar var. Adamlar satsalar ya $10 yaşap bolan ol gülkünç dünýäni öldürmek üçin edilýär. Ya $35 aýlyk alýar. O gülkünç. Oraya hiç yerde yok. Afrika devletlerinde de yok. 100'den yukarı aylıklar. Biz bu aylıklar bilen diýmek bizi dine kanunlarymyzy, dine haklarymyzy değil, bizi Türkmenistan'ın toprağından gyra aýyrdylar. Ine şu gurumçylykly jinayet topar şonu şeýdi. Biz şolara garşy görüşmeli. Görüşmeli, elimize ýar galmaly. Hiç wagt. Biz kanun itaatynda görüşüp şolara subut etmeliyiz. Yani biz köplük. Eger de şular bizim kanunlarymyzy gorumasa, onda biz kanuny gorayan toparlar, hak toparlaryny üretmeli. Ine men etraflara aýtdym. Eger de polis gelip hakim bandit bilen sizi ýerlerinizi sürküdip sizi ubytga düşürýän bolsa, onda siz öýleriniz üýüşüp gorumak toparlar döredin. Bir ýerin traktorlar barsa sürmäne öňünde durmuş olaň etdirmäň. Güýç saltada onu güýçli topar döretmeli, şonuň güýçlerine jogap bermeli. Milisiýanyň pistoleti ýokdur, aklym olaýan. Görkezmeli. Şu güýçleri olar salsa bizem görkezmeli. Uruşmaly diýen zat ýok, ýöne durmaly, bir bilen. Ine başga da bir indi bizim halkymyza haýyş etjek bolýan. Sizin hemmäňize men bir haýyşdym bar. Biz Türkmenistan'daki gurumçylykly jinayet toparynyň ýol boşçylaryny, ýagny kezaplary, şolara diplom we medal berjek bolýar. Diplom, ýagny kezap diplomy olaň suraty bilen, ýagny kezap ogry birinji derejede diýip, ýagny adyny, familiýasy, doglan ýeri, kim bolup işleýän, hemme zadyny edip internetde ýürüýte, ýagny her hepde täzelep görkezip durur. Artyň familiýasyny çeldi. Ine şonuň diplomyň şekilini we içinde näme ýazmaly, näme teklifimiz bolsa biz garaşýar. Sizden. Aktivist çağda gelip bilseňiz, o ýerde ýazsaňyz has boly, ýöne bolmasa şu videoň aşagyna komentar ýazın. Ýene de biz şol kezzap medalyny, ýagny Türkmenistanyň ogry kezzap medalyny, ýagny gyzyl medalyny, ondan soň serebro we bronza medallaryny ýagny etjek bolýar. Şu medalyň şekli boýunça teklifleriniz bolsa, ya şunun içinde näme ýazmaly, teklifleriniz bolsa komentar ýazyn. Biz olary kapsyna da ýermäz. Biz olary YouTube'da, internetde görkezýäs. Biz olary barda video rolikler edip bütün dünýäde görkezýäs. Kimliklerini. Ine şonuň birinji diplom alan kezzap, ogry, bandit, birinji derejeli adam şul ýanky Atmuradoviç Balliýew Garometrawyň hekimi. Yani şoň diplomy tizen taýar bolýar, biz size ýanky görkezýäs. Başga bir diploma ol super diplom. Ýanky gyzyl diplomdan hem ýokary, birinji dereje diplomdan hem ýokary, onuň ady super diplom, super ogry, super bandit, super geroinçi o Berdimuhammedow diplomy. Onam görkezýär, sebäbi ol şu gurumçylyk toparyň mafiýanyň ýokary başlygy. Indi şu näme teklifleriniz bolsa şu mesele boýunça bizim bir grupamda işläp dur. Şu tekliflerinizi men olara geçirin ve şunu bilen biz taýin eder. Siz YouTube'da her hepde täze rolikleri, şolun ýanky şolun keşifleri bilen, şolun diplomlary bilen, medallary bilen rolikler görürdiňiz. Indi ýene men dowam etdim öz çykyşymy. Türkmenistan üçin habar berdi. Şu Berdimuhammedow we onuň ýakyn garyndaşlaryna Türkmen halky ziyan ýetirjek bolýar. Bir topar ýanky nokatlardan geldi. Men şolary ýüzlenýän, biz elimize ýar almalıyar, biz kanun bozmalıyar.
Başka men size aydan 198 yollar var, güç yollar var. Nähil hökümeti, yani bandit hökümeti, gurumçylyk, cinayet toporuny yıkıp bolýar. Kanun esasında. Biz şolary ulanır, ýöne ýargalmalar. Garyndaşlary bolýarmy, ýakyn hostary bolýarmy, kim kanun bozulmasa cinayete çekilir. Berdimuhammedow yani. Hramov Berdimuhammedow cinayetlerin en esasy figurantları bolýar. Galany ýygynyň ýa spisk boýunça gider. Bir topar korrupsiýonlara ýülenýän halkyň tarapyna geçin, eden etdiliňiz üçin özüňiz jogap berersiňiz ýöne inniden meýle, ýani haramçylyk etmeň. Egerde halka kömek edýän bolsaňyz, eden etdiliňize geçmemirlik bolar. Şoň üçin halk bilen boluň. Siz bir gatyrysy 3000-4000 adam halka garşy gitmeň. Sebäbi siz Berdimuhammedowyň strategiýasyny we maksatlaryny ýerine ýetirýär. Kä wagt ol habaram ýok. Köp zatlar halka alap korrupsiýa ýani ýöredip, özüňiz bir-biriňizi gollap, ýolbaşçylyk korrupsiýa edip pulup ýatyrsyňyz. O näde dogry? Ol ýaly hökümet bolmaly. Ol ýaly dünýäde hökümet ýok. Ýene bir aýtmaly lazım. Bizim baklı durmuşumda, değil mi bizim elimizde? Şul gurumçylyk cinayet topory bizim baklı durmuşum bize bermen, korrupsiýa etdirip, yalançylygy, namartlygy öňe sürdürip bizim halkyna gyryp gelýär. Şoň üçin men hemmerden haýyş edýär. Indi bestir boldy. 30 ýyllap biz sabırsyzlyk etdik, indi boldy. Indi her kim öz hakyny, öz bähwidini we öz bagtyny almaly eline. Hiç kimden hiç nak karışmadı. Murat Gurbanow gelip size çöp bilmez. Düýejen gelip size çöp bilmez. Siz özüňiz, öz bagtyňyzy, bagt ýoluňyzy, öz bagtyňyzy, bähwidinizi we öz azatlygyňyzy siz almaly. Hiç kime karışmaň. Biz size hökman kömek ederiz. Biz sizin ýanyňyzda durarys ýöne. Siz hiç kime dayanmaly. Siz diňe özüňize dayanmaly. Onun için biz içinde aktivistler taýýarlap, ýani kiçik uly liderler taýýarlap durýar. Şo ýerde biz olar çıkarlar. Siz çıkıp başlaryňyzda olar hökman çıkıp size ýol öýderler. Indi men sizin soragyňyza jogap berdim diýär. Sebäbi köpden bäri sizin soragyňyza jogap beremok. Bir topar soragy geldi. Ine efirde ýazýar. Оршо я. Ну вот снова никакой конкретики. Я говорю вам, если хотите, чтобы вас услышал мир, вам нужно на английском выступать. Ваш туркменский никому не нужен. Слушайте, у меня такое ощущение, то, что он и вам не нужен. А выступление делайте просто для галочки, чтобы у вас было убежище. Я вам повторяю, туркменский народ, смотрящий ваше выступление, не предпримет ничего, потому что они терпилы, терпят, будут терпеть и так далее. Госпожа Эльфрида, вы очень нелестно отзываетесь о нашем народе. Наш народ в такой ситуации оказался. Вы могли бы тоже оказаться в этой ситуации, если бы вы остались в Туркменистане. Поэтому обвинять его не надо. Надо с ним работать и поднимать. Почему туркменский народ должен встать? Если туркменский народ не встанет, если нам придут решать киргизы, казахи, американцы, европейцы наши проблемы, то наша страна это уже не будет. Это будет ихняя страна. Мы будем каждый раз их слушаться, каждый раз им подчиняться. Мы должны свою независимость удержать. Поэтому туркмены должны решить туркменскую проблему. Наш народ Туркменистан должен стать. То, что вы говорите, не предпринимая ничего, на английском говорите, что пришли, нам помогли, сделали все за нас, никто не сделал. Ни одно государство не имеет права вмешиваться в проблемы другого государства. Ни одно. Но если народ встает и государство давит на этот народ и предпринимает незаконные действия, все государства поддерживают. То есть все вот эти иностранные английские выступления, которые вы предполагаете, и люди, которые предполагают, что нам должны помочь, это 15% того, что произойдет. 85% наш народ должен подняться и бороться за свою независимость. В противном случае, если даже они решат, у нас будет следующая диктатура. Нам надо коренным образом поменять мышление и понять, что это наше государство. И если мы за него биться не будем, никто не будет биться. Каждый человек в Туркменистане или за пределами Туркменистана, хоть он уехал, хоть он потерял гражданство, он должен ощущать, что это его земля, и никакой Бердымухаммедов
Никакой проходимец другой не имеет права с его государством поступать так, как сейчас. Не имеет права с его государством воровать деньги или уничтожать народ. Не имеет права. Это все беззаконно. Поэтому я не согласен с вашей позицией, и я вам объясняю, что это неправильно. На иностранных языках мы пишем письма, эти всем международным организациям мы отправляем. Не думайте, что эти международные организации спят или глаза скотчем. Они все в курсе. У них есть посольство там, у них есть специальные секретные службы, которые все узнают. Они все знают. Но они не имеют права вмешиваться на территории этого государства, проводить какие-то вещи, пока народ не будет требовать это. Поэтому мы как народ должны встать, показать всему миру и потребовать. Если мы не сможем поднять народ, не сможем решить, тогда мы должны подписи собирать со всего народа для помощи нашему народу. Другого варианта нет. Есть 198 методов, как побороть этот режим. Мы сейчас идем по самому оптимальному и самому эффективному. Вот до вас не доходит в воскресенье напротив посольства, хотите сделать митинг. Надо митинг делать в рабочие дни, а не в субботу или воскресенье. İş günü etmeli miting kim için ediyemez? Hiç kim konsolosluğu olmasa. Miting konsolosluğun önüne ediliye bağların sebebi başka günler bizim vatandaşımız boş değil. Katı doğru diyemez. İş günü de has kovulardı. Yöne bizim birinci mitingimiz. Biz yani maslı adamlar çıkarıp şu mitingi geçirmek hoplar deyip bölkeleri ondan sonra bir hep davet eder. Şunun için yine birinci alınan şu data şol bağlar önüne alındı. Yine şunu bir geçirir. İnnikileri katı doğru yani hep de yani iş günü geçirir ve şu iş gününe şu mitingde de yani konsolosluğun işgallerinin gürleşecek orası yol oluşlar öyle. İnnik sonra Salam Muradağı Hacıya içimizde hiç tat edip bilmersiniz diyen bir psik travma var. Travma alan adamlara ne edip tesir edip bolurka. Katı doğru deydi şunu yine dedim. Men Türkmenistan'dan çıkanına bir 6 ay diğer bolup geldim. Sebebi ol yaşar yalı yurt derler ol. Sen psikan sen yankı David edip haktı yaşayışını yankı betbakçılıklar daş dövründe maşalan betbakçılığı hem de David edip sen özünün asasını ediyor. Yani şunun için biz yankı birinci bilen daşına çıkan adam Türkmenistan'da kim çıksa yine Avrupa'da bir iki yıl psikologların işlep şunun kellesini yani öz yerine koyuyorlar da haklarını düşündürüyorlar. Adam hukuklarını düşündürüyorlar. Hak ve adamını düşündürüyorlar. Kuşuşturuyorlar. Yine Fransa'da, Avrupa'da devletlerinde. Bizde Türkmen adam çıktı, şundan korkup gelip kaçıp. Yani her kimin öz psihik kellesindeki batış dürlüdür, korku dürlüdür. Şunun için onun hemmetine psikolog gerek. Doğruyum aytsam. Ya da psikolog olmasa olur şu videoları görüp adat hareketler daş doğruluğunu Türkiye'de etmeli, mitinge protesta var görmeli. Şunu yani yavaştan öğelerini psik kıtayının boşalıyorlar. Sebebi bizim korku, dine korku değil. Onun ömürtüsü psik kıtaydan bize 30 yıllar yani yenecek geldiler. Yani şol problemi son korkudur diye. Şunun için şu meselede doğru bellek geçiyoruz. Bu psikologların işi. Kıynasak da biz hem Türkmenistan'ın gражданlarına psikologlar berip bilemiz yok. Yine her kim özüçe beyleki şunu gollayan adam tapıp yani şonu gepleşip öz kellelerini açmalı. Ben şunun için diyen size gürleşin Türkmen görseniz yakınlaşın birbirini anlam döredin identifikasyanız verin korkma. Neye korkuyorsunuz? Kim olur? Gurulmaçılık cinayet toporu. Hükümette ne olur? Ne için biz şuradan korkmalı? Ne için olur bizden korkmalı? Dım motiv. Eğer maskaratını berip başladı bütün dünyada. Sansa da sokortu şunlar. Başkaça vurlarlar. Onu korkup başlarlar. Biz imsi motiv, biz depkil yapıyorlar, biz imsi motiv, yani şundan oluyor şunlar. Şimdi MJ yazıya başka bir soru. Salam, Türkmenistan'ın uçuşlar kaçan açılıyor? Türkmenistan'ın uçuşlar açılmıyor. Eğer de biz protesta gelmesek,
konsultan önüne protest edip bütün dünya görkezmese şu yerde yani protestte uçuşlar yapıp şuraya pasportlar uzoldan okuyup görkezmesek biz açılmıyor. Yine men kulağıma derdi, häzir şol informasiýany barlap durum Özbekistanyň üstünden. Özbekler ýol açmak üçin 10 000 adam aeroportda bardy. 10 000 adam. Biz 10 adam bar bilen bu. Biri ondan okya, biri bundan okya. Bir topar atmaskalar. Bolly ho, biz endiyem şol bet başlygynyň iň düýgüne indi biz çykmak bilen bolmaly. Näme okya? Bizi identifikasiýa etdiler, bizi bilýärler. Näme mundan meter nämeden okya? Bir topar aktivistler serdim. Öýlerine barıp howu garnaşlaryndan soradylar. Garnaşlar aýtdy, başlan. 18 ýaşly boldy. Ol öz başda adam, konstitusiýa serdim bilmeseňiz. Men o näme talap edip berýär? Näme men jam edip onu talap edeyim. Sen goşulma diýip. Dinlemedim. Gaýtyp üstüme söýýär. Men şunun geçýän diýip aýtdym. Tapagy ýok, özüni gorap. Näme şolar çapyn eden oklar, ýöne beýlekler, ay men doğunum ma, men nimem ma, men çağırım ma. Näme bir belli bir aktivistler, belli bir vatandaşlarymyz edýä, o ýerde problema ýok, ýöne beýlekler ay problema bolur diýip, hänem şu atmaskan saklap durur. Goýmyny boldy. Indi biz gaty uly depkinne barýar. İçinde Türkmenistanyň öýler gancak bolupdyr. Onda aňtaň bolarsyňyz. Sizler hereket etmän atmaska tap gördüňiz, öz doğun garnaşanyň Türkmenistanyň içinde galýar. Görýärmi tapagyny? Indi başga bir soru Marina Minеева ýa, Murada. Bu talibanlar kim? Объясни, пожалуйста. Men talibanlar boýunça ýürüte çykyşym bar. Men şöyle size mazal düşünürüm. Häzir onu wagt ýitirmäli. Indiki soru Ağcan Razakov ýa, Murat Gurbanov. Näde Berdimuhamedow suwda berip bolýar? Ol iyili koronavirusdan we Afgan araçagynyň uruşdan gyryp barýar ýa. Dogry gyryp barýar. Berdimuhamedow näili ýanky berip bolýar. Biz şonu izuşat edip dur, biz haçanlar şonu doğru bilen ýagdaýymyzda biz prosedurany görkezler. Toyota Corolla ýa ýene atasy ýurtdaşynda bolan çağlara wekalat iýermelmiş. Şu hakynda bildiňiz barmy? Şu mesele diýip geçeliň şu ýaýyna haýyş. Howa ol kanun dağıtır, onun talep edeni. Türkmenistan'ın hükümeti, yani jefiydi, sosyal gruplar deydi, hak var, inatası olmasa şu çağanın, nemen esasında şu garında şu çağan saklap dur. Güçle saklap dur mu ya güç devlen mi? Şunu, yani şu da onun garında öz inatasından hükman suratta, notarial ya da özü gelip, arda yadıp, yani sosyal grupların arda yadıp, şikayet olmalı. O doğru. Hem de devletlerde şeyler, o hakları var. Ýöne näme häzir şu soraw çykýar? Siz Türkmenistana gaýtmakka size düşündirilip aýdylmady, serhetde aýdylmady, ýa size ýanky Türkmen telewizionyny aýdyp Türkmenistan prezidenti ýa sosial gulukları howa ine Türkmenistanyň graždanlary daşary ýurda gidýär, köpsi mejbur bolup käwagt ine atasam gidýär ýa-da bir maşalan bir ýanky enesi ýa atasy gidýär. Ine şular gitmeyken şu dağıtları yazmalı size görkezmeler ya da düşündürüşler televizyonda bermeli. Ol yalan vatan programması Türkmenistan'ın prezidenti Nira varıp lentişke kesti ve onun kultunu 5000 gadek suratını görkezmek hiç şeyli mani yok. Şular yani halka gerek informasyon berip halkı öğretmeyen sonunda buları şu dağıtları koyup şantaj etmek ol korrupsiýanyň bir görünüşü. Sen haçanda birinden bir talep edecek bolsaň, birinji oyunun şertlerini düşünmeli. Ondan soň sen talep etmelýän näme şu şertler bolýan diýip. Adamlar bilmän durka, onu aýtman, giden soňam izinden problemi dörseň, ol şantaj bolýar. Sebebi sosial guruklaryň Türkmenistan hökümeten hemme zat etmeli, şol şantajy meňzemeli ýaly we adamlara informasiýa berip öňünden aýdar ýaly, şonuň birinjiden borşy şol. Şonu etmän imsim oturup giden soň öýlerine gidip barlap şantaj edýärler. Näme diýsem, korrupsiýanyň bir görnüşi, şantaj metody.
Balliyev, Balla Tamuradovich'in şantaj metodu edir şoraýaly. Adamlar şertnan bağlaşa epke görmedik siren bolýa. Soňum özüne ýa-ni diýe baranna, ekinler diýe baranna baryp men soragsyz etdim. A sen gözüň ýokmy di? Bular ekip ýörler, suglap ýörler, mehanizmler, traktorlar sürüp ýörler. Sen içinde etrapda etmiyorsun. Sen etrapda gözüňiz koşlap gezenmi o? Ya köp içen soň gezýäniň şolar ýaly. Köp içip içip köçede gezmän yatyp onsoň özüňe şondan ýaňyň sen şolar. Şun alkaçdygyny ma hemme garowum etrafyň oglarynyň adamlar etdi. Men unanmadym. Niýede oturýany, näil içýäni, günle erteden akşama ara içýär. Vilayet hekimi, on näme gözüs koşlumy? Siziň vilayet hökmüni hakiminiň ýanyna bir görmüş onun yüzünü. Yüzüne skoç barmy ýokmy? Ýok bolsa maňa aýdym şonu. Onda men şoňa ýörüýte mesaj goýarym. Indik sonra ine Şükür Mehmet ya canım ağam şu bir zady gaýtalap oturmaly. Ýeketek ýol hem Mehmet İstanbul'a gelýäňiz aeroportda jemlenýär. Bolmasa siz giýjak alýaňyz ýollar açylmýar. Gaty dogy diýär. Ağlamadık çağa emjek yok. Yine şu Türkmenin aydan nakılını bir yalmına çıkarmadı. Biz hiç saat etmesek yine şu hükümet bize kümüdür, bir yağıtlar. Bulur siz yağıtlara değil, bulur yankı monsterlar, bulur bandit, korupsiyonlar yüzüne yöne bir maske giyip gezip Bulur bizi öldürmek gülen. Bunun kanunları, bunun yankı talep ediyen zatlar bizi öldürmek gülen. Bizim kanunlarımız da amırdan dursun. Dini bozmak bilen. Şoň üçin bular cinayet. Şoň üçin korrupsiýonlar. Hökümet däl. Hökümet kaçan hökümet bolýar? Hökümet konstitusiýaň esasyna gurulyp, konstitusiýaň şertlerini birinji bilen özü bozman talep edýän adamlar. Hani barmy şol ýa Türkmenistanda? Ýok. Bir zat diýsen polisiýa gün öýüňe gelip ýa MHM gelip näme şunundan bizarmy diýip aýdýar. Ol niýe o zatlar? Şolary düşündürmü gelende? Adamlar siz gelýäňiz, siz polisiýa diýip bolmak, siz cinayetçi. Siz konstitusiýaňyzy alyp okan, şol ýerde ýa-ni ýazyly hemme zatlar bolmasa siziň ustaňyz bar. Gol çekdiňiz, prisaga berdiňiz. Şol ýerde ýazyly. Bolmasa täzeden ustaf üçin, täzeden kasmy üçin, täzeden ýa-ni period stasiýa üçin täze düşünemizok diýip düşündürmüş şolary. Neşe ýaly. Başka sorular ýok, ine görýän. Şonuň üçin ine şu gepleşigimi şu ýere gutaýan. Siziň hemmäňizi men ýene-de şu görüşe, kanun esasynda, legal görüşe, biziň bagtly durmuşymyzy, akademik görüşe çagyrýan. Her kim öz ýerine, sen Amerikada bol, Turkiýada bol, Russiýada bol, tapaw diýär. Kiçik ädimler. Egerde şu ýerde edilmesen, aktivist çağata gelde bizden toğra biz sizi düşünürüz. Egerde onam etmeseňiz, özüňiz serdiň başga partiýalar ýa-ni ortaýetde bolsaňyz, şular näme işleýär, näme diýär, grajan aktivistler näme diýär, grajanlar näme öz haklaryny goýýar, şol ýaly öz haklaryny gorap başlaýar. Ve Türkmenistanyň garnaşlaryna da hökman düşünürüm. Haklaryny goramasaň, men ömürlük sponsor bolýan, men sana ömürlük pulu iýerip durun, sen hiç wagt ýa-ni ne ýaşap bilersiň, ne de bagtly bolarsyň. Ölüp gidersiň bir gün ýa bir keselden ýa-da bir jinaýat işden ýa bir zada seni goşup goýarlar-da türmäge batarlar diýip düşünür şoňa. Ýa bolmasa siz ömürlük sponsor bolýaňyz. Şu Türkmenistanyň garnaşlarynda ömürlük sponsor. Näme? Ýa o ýerde ömürlük hökümet, ömürlük prezident. Biz şol hatda durmaly. Bu ýalda hiç gaýsy döwletde ýok. Şonuň üçin Türkmenistanyň üstünden gülüp, halkynyň üstünden, watanyň üstünden gülüp ýörler. Biz şol hatda durup, bu masalaçylykdan çykaryp, Türkmeniň kimdigini bütün dünýä öwrenmeli. Ol öňkü geçen gahrmanlar, olar gowy, olar gahrmanlar öz ýerini hemme gaýtdy Türkmenistanda. Indi biz özümiz gahrman bolmaly. Hiç kimden hiç garşymaly. Şoň üçin hereketlere az bolýaly, köp hereket edeli. Sag bolun hemmäňize, janyňyz sag bolsun. Inniki duşdular çeli. Sag bolun.